Evvelmepsenlerdim la karalda. Yekte cüyege birbirini cep jattı. Jarqırgandı joluda jalpay beko birbirini cep jattı. Pol ölsen. Biröwe bir 10 ming so'm pul berbedi, şoňa ýekowy bir-birini çaçyny jalyp jatypdy da. Muna ana o jolbarsly kiyimdägisi taza çata ekeni. Şart apilesele ýerde gözgäp saldan o gödek bilmeýmen. Gemero içip ketdi o şekilimçe. Muna olar ajratylmay jatdy. Ötdün birigişi ben ýekowy. Evvelmepsenlerdim la karalda. Yekte cüyege birbirini cep jattı. Jarqırgandy joluda jalpay beko birbirini cep jattı. Pol ölsen. Biröwe bir 10 ming so'm pul berbedi, şoňa ýekowy bir-birini çaçyny jalyp jatypdy da. Muna ana o jolbarsly kiyimdägisi taza çata ekeni. Şart apilesele ýerde gözgäp saldan o gödek bilmeýmen. Gemero içip ketdi o şekilimçe. Muna olar ajra. Şivaga öldüm mazzalar qıpordum. Cidan başka harfi yok. Haqiqiy yo'l bar deb o'ylabman. Tılmay jatdy. Ötdün birigişi ben ýekowy. Evvelmepsenlerdim la karalda. Yekte cüyege birbirini cep jattı. Jarqırgandy joluda jalpay beko birbirini cep